Hawa ayaldygyň. Olar yaman öwrendiler. Aslında biz yaman öwretdik. Aýlyga berýär, ýurtdaşyna gidýär. İş berenok, ýurtdaşyna gidýär. Gaz, tok, suw, ýol oňaranok, ýurtdaşyna gidýär. Hassamyzy bejerenok, ýurtdaşyna gidýär. Şu hökümete bagly işleri hiç biri dogry ýerine ýetirenok hökümetiň işgärlerini. Ýene biz ýurtdaşyna gidýär. Indi olar hasam gowutugyny tapdylar. Sebäbi biz ýurtdaşyndan gazanýan dollarlarymyzdan olara para görnüşinde pul berýär. Ondan olar bizi ýurduň içinde görmek islenoklar. Çünki ýurduň içinde biz bolsak, bize iş vermeli bolar, bize hyzmat etmeli bolar. Olar näme etsin? Goý ýurtdaşyna gitsin. Heme bulara iş vermeliler, hemem hyzmat etmeliler. Zato dollar alýan, para alýan, arkaýyn. Meselem Nasiba Bisenova işinden kowupdyrlar. Yer aljak bolsa yer bermendirler. Çünki para vermeli. Para vermeseňem olar sana hyzmat edip geleni ok. Şonuň üçin hem ýurtdaşyna gitmegi götür edipdirler. Milli hapsızlığa baranda da aýtdym. Men daşyňyzda işlejek diýdim. Men Türkmenistanda işlejek diýdim ýöne. Maňa neme bermediler, maý bermediler. Daşar ýerde gidip işleseň bolýar diýdiler. Ýöne men daşar ýerde gidip işlejekden, näme üçin men daşar ýerde gidip işleýin? Öz Türkmenistanda işlejek diýdim. Meni prokuratura gorkuzyp bilmeýär näme etmek. Biz boynumuzy bura bulara şeýle bir azatlyk berdik. Indi olar şu azatlykdan iň soňuna çelli peýdalanýarlar. Siziň hem habaryňyz ýok, çagaňyz ýetim etýäninden, olaryň hem habary ýok, çaganyň ýetim etýäninden. Hiç hili öz ýagdaýymyzy düzetjek bolamyz. Çanda gollar. Hiç hili. Olaram bir zat bolsa bizi ýurtdaşyna kowupdyrlar. Düzetmesek biz galan ömrümizde ýurtdaşynda gedýäs. Biziň çagalarymyzdan biziň ýerimize ýurtdaşyna gelýärler. Halk hökümetden bir zatlar talap etmän gezip bilermi bu ýurtda? Şu ýurtda halk hökümetden hiç zat talap eden ok. Ýöne şo ýerde ýaşaýar diýip görkedim. Hiç ýurtda şon ýalyk ýok. Hemme ýurtlaryň halky hökümetden öz wezipesini berja etmeyi talap edýär. Biziň ýurdumyzda halk hökümet bile garşy gelmeli bolsa, götün gysyga-da ýurtdaşyna gidýär. Ýene de maňa ýazarsyň daşakdan bar sen gitdi düzet. Sen näme üçin ýaşaýan? Çagalaryň görmejek bolsaň, dogan garyndaşyň görmejek bolsaň, ol gazanan baýlygyň keypini görmejek bolsaň, olara para berjek bolsaň, olar senden hem para alýarlar, hem salgy alýarlar. Edýän hyzmatlar üçin. Däşetse 10 esse edip seniň çagaňdan, seniň aýalyňdan öz berýän hyzmatlar üçin, saglyk, tok, gaz üçin senden para görnüşinde alýarlar. Ya salgy alýarlar. Biz haçan düzetmeli bu zady? Haçan? Indi şo şeýlelerine gedi bermelimi biz? Hemmemiz başymyz çaramasak ýurtdaşyna gaçyp gedi bermelimi? Garasyrlygymyzam elimizden aldylar, günni ütgetdiler. Beýleki bayramlaryňam günni ütgedip öz atlaryna geçirip otyrlar. Türkmen millet diýip hiç zat galmady. Türkmen taryhy diýip hiç zat galmady.